Hukuk goraýjylaryň ençemesi Türkmenistanyň häkimetlerini Lukman Hursanay Ismatullaýewanyň işine täzeden garamaga çağırdy. Türkmen News neşrinde çap edilen maglumata görä 23 noýabrda hukuk goraýjylaryň 6 sanyny Türkmenistanyň ombudsmany Ýazdursun Gurbannazarowa, baş prokuror Batyr Attaýew, İçeri işler ministri Öwezdirdi Hojanyýazowa, ýokary kaziýetiň başlygy Guwonç Murat Ussonepesowa ýürite haty berdi. Bu hatyň nusgalary Türkmenistanyň Awstriýadaky, Belgiýadaky we Niderlandlardaky ilçihanalarına hem gowşuruldy. Bu hatda beýan edilşi ýaly Ismatullaýew perinatal klinikadan bir kanun işden çıkarılmagy we adalet guramalaryna kömek sorap ýüz tutmagy sebäpli esassyz tutsuk edildi. Jogapkärçilige çekildi we uzak möhletliğin azatlykdan mahrum edildi diýip neşriň maglumatynda bellenilýär. Bu hata aşağıdaky hukuk goraýjylar gol goýdy. Täjigül Begmedowa, Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy, Vyacheslav Mehmedow, Türkmenistanyň Grajdan Demokratik Bileleçigi, Timur Misrihanow, Türkmenistanyň Garaşsyz Ýuristler Assosiasiýasy, Ruslan Mätiýew, Türkmen News neşri, Farid Tuhbatulin, Adam hukuklary boýunça Türkmen Inisiatiwasy, Bridget Dufo, Adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlygy, Göktepe şäherindäki Ene Mähri merkeziniň ozal Lukman Ismatullaýew 16 iýulda öz öýüne näwelli tarapa alınıp gidilipdi. Ol 2017-nji ýylyň Tomsunda näsaglardan para almaktan ýüz öwrendik we olary gerekmejek tölegli saglyk barlyklaryna, operasiýa bejergilerine iý bermekden boyun gaçyrandygy üçin işden boşadyldy. Şeýlede merkeziň ýolbaşçylary Lukmanyň köpçülikliğin çärelere gatnaşmakdan ýüz öwürmeginden hem nägile boldular diýip Garaşsyz Türkmen News neşri belledi. Adatlyň ozalda habar berişi ýaly 15-nji iýulda Ýewropa parlamentiniň agzalarynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynda susturmak praktikalary, hukuk goraýjylaryň sesleri ady bilen gurnan video şekilli maslahatynda Türkmen News neşriniň baş redaktory, derňewçi jurnalist Ruslan Mätiýew Ismatullaýewanyň ýanalşy hakynda hem gysgaça durup geçipdi. Bu wakanyň ertesi güni, ýagny 2021-nji ýylyň 16-njy iýulynda Ismatullaýew tutsuk edildi. Polisiýa işgärleri we raýat eşikli adamlar ony öýünden näwelli ýere alyp gitdiler. Ol 14 günläp daşky dünýäden üzgünlükde saklandy. Onuň nirededigi barada garyndaşlaryna hiç ýyly maglumat berilmedi. Netijede garyndaşlary onuň Büdümeýin etrawynyň polisiýa tutsukhanasynda saklanýandygyny we şol ýerden İçeri işler ministrliginiň Asudalyk köçesindäki deslapky tutsukhanasına geçirilendigini bildiler diýilip maglumatda aýdylýar. Maglumata görä şondan soňra Ismatullaýewa garşy Jenaýat kodeksiniň 228-nji, 218-nji we 114-nji maddalary, ýagny galplyk, resminamaları galplaşdyrmak we garaşly ýa-da ejiz bir adama rehimsiz çemeleşmek boýunça jenaýat işleriniň gowdalandygy belli bolýar. 2021-nji ýylyň 7-nji sentýabrynda geçirilen kaziýet işinde hanym Ismatullaýewa özüne bildirilen aýplamalar boýunça günäli tapyldy we 9 ýyl azatlykdan mahrum edildi diýip Türkmen News neşri belleýär. Hukuk goraýjylar hatda berilen maglumatlara esaslanyp Türkmenistanyň degişli edaralaryndan Ismatullaýewanyň işi bilen baglanyşykly birnäçe çäreleri görmegi haýyş edýärler. Ombudsmanyň edarasy birinciden Ismatullaýewany tutsuklugyň iýmitlenmegiň we lukmançylyk kömegine el ýeterliligiň degişli normalary bilen üpçün etmek maksady bilen onuň saklanýan ýerine gözegçiligi guramalaşdyrmaly. İkinciden Ismatullaýewanyň halkara we milli kanunçylykda gözegiňde tutulan hukuklarynyň berja edilmegini üpçün etmek. Şeýle hem tutsuk edilmedinden ozal we soň hukuklarynyň bozulandygy üçin jogapkär resmileri jogapkärçilige çekmek üçin degişli döwlet edaralarynyň täsirli çäreleri görmegi talap etmeli. Ýokary kaziýet milli we halkara adalatly kaziýet ülgülerine dogly laýyk gelýän işiň çäginde Ismatullaýewa garşy gowdalan jenaýat işiniň derrew gözden geçirilmegini, Ismatullaýewa garşy ýönkelen esassyz aýplamalaryň aýrylmagyny we onuň gyssagly boşadylmagyny üpçün etmeli diýilip hukuk goraýjylaryň hatynda aýdylýar. 16-njy noýabrda Birleşen Ştatlaryň 4 kanun çykarjysy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa ýürite haty berip Türkmen türmelerindäki syýasy tutsaklaryň şol sanda Hursanay Ismatullaýewanyň boşadylmagyna çağırş etdi. Britaniýanyň daşary syýasat edarasy Türkmenistanyň adam hukuklary ýagdaýynyň gowulaşmaýanlygyna aýdýar. Angliýanyň daşary işler ministrligi dünýäniň 31 ýurdundaky adam hukuklary ýagdaýyna syn edip ýylyň 6 aýyna bagyşlanan täze hasabatyny çap etdi. Hasabat 2021-nji ýylyň ýanwar, iýun aýlaryny öz içine alýar.
aladaly ýurtlaryň sanyny Owganistan, Belarus, Venezuela, Israil, Hatay, Demirgaz, Koreya, Pakistan, Orset, Saudi Arabistany, Siriya, Türkmenistan, Özbegistan we ýene birnäçe döwlet girýär. 2021-nji ýylyň 1-nji ýarmyny Türkmenistanyny adam hukuklary meselesinde düýpli gowlaşma bolmady. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy ýurdun içinde we daşynda adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň we olaryň maşgala agdalarynyň häkimetler tarapyndan saklanmak, ýanylmak praktikalary bilen ýüzbeýiz bolýanyny habar berdi diýip hasabatda aýdylýar. Şol wagtda hasabatda türkmen türmelerinde oturan Yehova şahiatlarynyň hemmesiniň 2021-nji ýylyň may aýynda ygran edilen güne geçişde adatlyga çykarlandygy bellenýär. Emma muňa garamazdan hasabat döwründe Türkmenistanyň BMG-nyň Adam Hukuklary Komitetiniň degişli kanunçylygy gaýtadan seredip raýatlaryň dini nanjy sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrmak hukuklaryny ikrar etmek we olara harby gullukdan daşarda alternativ gulluk etmek mümkinçiligini bermek baradaky öňkü tekliplerini ýerine ýetirmäni gaýdylýar. Şeýle-de hasabatda hökümetiň COVID-19 hadisasynyň ýurda aralaşmagyny baradaky tasdiklenmesini dowam etdirenligi bellenýär. Ýurtda azat mediýanyň bolmalygy we pikir beýan etmek azatlyklarynyň töwerekleýin çäklendirilmegi netijesinde baýdylýanlar köplenç sora gastyna alynmany. İkinci tarapdan Britaniýanyň Daşary işler ministrligi Türkmenistanyň 2021-nji ýylyň aprelinde halkara migrasiýa guramasy bilen adam sewdasynyň pidalaryna kömek bermek we goraw üçinçiligini döretmek barada geçiren gepleşiklerini gowy garşylandygyny aýdýar. Mundan başga hasabatda Türkmenistan BMG-nyň mejburi ýitirim edilmeler boýunça işi topar bilen işleşmäge, olaryň saparyny gurnamagy we mejburi ýitirim edilmeleriň pidalary bolan we uzak wagtdan bäri öňgelikde saklanýan adamlar baradaky meseleleriň çözülmegine çagyrylýar. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça täzelikde çap eden Milli Hereket mailnamasyny käbir oňun başlangyçlar bar we egerde doly durmuşa geçirilse, olar ýurtdaky adam hukuklary ýagdaýyny gowlaşdyryp bilerdi diýip Britaniýanyň Daşary işler ministrliginiň adam hukuklary boýunça alady döredýän ýurtlar baradaky 6 aýlyk hasabatyny aýdylýar. Türkmenistan halkara hukuk guramalary we halkara jemgyýetçilik tarapyndan öz boýuna alan adam hukuklary we adatlyklary borçnamalaryny doly we dogry ýerine ýetirmelikde onlar çeýlibäri tankyd edilýär. Emma resmi Aşgabat bu tankyda getirilýän faktlary doly bölekleýin inkar etmek, anyk soraglary jogap bermän kabul edilýän täze kanunlary gaýtalamak bilen umumy sözler arkaly jogap berýär. Türkmenistanyň käbir çağılar bağlaryna çağılara rus dilinde multifilm görkezmek gadagyn edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy bilim we terbiýeçilik edaralarynyň bir işgärine salgylanyp habar berýär. Lewap welaýatynyň Faraw etrawynyň birinji çağılar bagyna, şeýle-de Däne we Darganaty etraplarynyň iki çağılar bagyna birnäçe terbiýeçi çağılary rus dilinde multifilm görkezilmegi bilen baglykda işlerinden boşadyldy. Bilim işgäriniň sözlerine görä ýaňy ýakyn Aşgabatdan baran barlagçylar Sewitin bilim we terbiýeçilik edaralaryna barlyk geçiripdirler. Çağılar bağlaryna çağılara rus diline multifilm görkezen terbiýeçiler barlykçylar tarapyndan işlerinden boşadyldy. Müdürleri Berk Kainç verildi, bilim bölüminiň işgäri habarçymyza gurrun berdi. Bilim işgäri çağılar bağlaryna munun belek çağılara diňe türkmen dilindäki multifilmlere tomoş etdirmäge ruhsat berilýär diýdi. Galy bersede bilim işgäriniň sözlerine görä mektep içinde çağılar edaralaryna 5 ýaşdan uly çağılardan hem-de 1-4-nji synyp mektep okuwçylaryndan daşwedine türkmen binalarynyň ýa-da ahal tekatynyň suraty çekilen surat albomlaryny satyn almak talap edilýär. Etraf bilim bölüminiň işgäri okuwçylaryň daşary ýurt film gahrmanlarynyň suratlary çekilen surat albomlaryny yerli suratlary bolan albomlar bilen çalşyrylandygyny aýtdy. Bu ýanatalar üçin goşmaça çykdyjy bolýar diýip bir Lewap ýaşaýjysy habarçymy bilen guruldaşlykda aýtdy. Hatda depter sözü rusça ýazylan bolsa da çalışma etdiler diýip bilim işgäri gurrun berdi. Habarçymyň maglumatlaryna görä türkmen häkimetleri otly we howa medlerlerindäki bildirişleri galy bersede uçurlaryň içindäki instruksiýalary hem türkmençeleşdirýärler. Iki dilde berilýän bildirişleri hem aýyrdylar diňe türkmen dilinde bildiriş berýärler diýip habarçy aýtdy. Ýöne Lewap ýaşaýjylary ýurtda her näçe rus diline garşy çäklendirmeler giridilse de
Rus dilli kinolaryň we çağalar üçin multifilmleriniň ila tarasyna meşhurluk gazananyny aýtdy. Her näçe rus diline garşy görüşdilerim. Türkmen telewizionyasy arkaly multifilm ýa-da kino görýän adam ýok. Türkmen telekanallary birýär öz tomoşaçylaryny ýitirdi diýip bir lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Şol sebäpden rus telekanallarynyň henizem lewapda reytingi ýokary. Çağalar üçin hem ullar üçin hem diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Bu aralykda garaşy Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä häkimetleriň dil talaby ýurdun kanunçylygyna da girdilip başlandy. Neşrin ýazmagyna görä Türkmenistana ýaňy ýakyna kabul edilen poçta aragatnaşygy hakyndaky kanunyň 26-njy maddasy Türkmenistanyň çägini berilýän hatlaryň poçta targylarynyň döwlet diline ýazylmagyny talap edýär. Şeýleden neşre görä täze kanunçylyk poçta arkaly daşary ýurtlara berilýän hatlaryň poçta salgysynyň hatyň barjak ýurdunyň diline ýa-da halkara poçta bileleşigi tarapyndan ikrar edilen dillerde ýazylmagyny talap edýär. Beýleki käbir postsovet merkezadi ýurtlaryndan tapawutlukda Türkmenistan rus dilini döwlet dili hökmüne saklap galmady. 90-njy ýyllaryň başlaryna ýurtda türkmen dili döwlet dili hökmüne ikrar edildi. Munyň ýa-ni ýurtda kiril elifbisinden latin elifbine geçildi. Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä Türkmenistanda dolu rus diline sapak berýän ýeketäk mektep bar. Galan käbir mekteplerde rus dilli klaslar hereket edýär. Şeýlede garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistanyň milli azlyklaryň dillerini, şol sanly özbek dilini bilim berýän mektepler çäklendirildi. Resmiler çağalar bagynda rus diline multifilmleriň gadagan edilmeginiň sebäpleri barada resmi düşündürüş bilen çykyş etmeýärler.